We aýatul lahumul ardul maýta. Allah Züljelal aýdýar. Ynsanlara ulakan Hudaýyň gudratynyň alamatydyr. Öli ýer, öli ýer zemin, öli ýer, ýagyn ýagýar. Hudaý Taala aýdýar: Ahýaýnaha we ahrajna minha habban feminhu ýakulun. Tomsuň içinde tozup batan ýer, güýz gelýär, gyş gelýär, ekerançylyk bolýar ýa ýagynlar ýagýar, ýaşyllap dur. Ýolda gördüňiz. Sag soluňyz görensiňiz ýaşyllap durandyr. Hudaý Taala aýdýar, We şondan däneler çykardym we şu däneleri iýýärler diýýär. Hudaý Taala ekerançylygymyz saglyk bilen hemmämize il-gün watanymyz musulmanlara nesip etsin inşallah. Dänelerden iýýärler diýipdir. Ulakan zamanda iýilýän däne-de arpa bugdaý, bugdaýda. Beýik ulamalar şu mübärek aýadyň tefsirinde çörege hormat goýmany gürrüň etipdirler. Nan, çörek, hobuz. Beýik ulamalar şu mübärek aýadyň tefsirinde çörege hormat goýmadan gürrüň etipdirler. Türkmen saçak defeleme diýmeýärmi? Saçak defeleme diýdigi, saçak diýip türkmen çörek dolagly zada saçak diýýärler. Bir neçe ýerde saçak defelemeli däl diýýär, dähretli adam aýagy saçaga degeni bilen hiç zat bolup ýörmez. Saçak defelemeli däl diýdigi, çörek dolagly diýdigi. Türkmen çörek dolagly bolsa saçak diýýär şoňa. Gadyr, gadym hamyr jamyň içinde şu mahally bardyr bir neçe çörek salynýan gap bolýar, çörek dolagly saçak bar. Şony defeleme diýdigi. Şu mübärek aýadyň tefsirinde ulamalar gürrüň etipdirler, çöregi horlaýan adam çörege hor bolar diýip. Fe innehu yu'malu fi kulli khubzin 360 sona. Bir çörek bişirigli çörekçiden ýa öýde biş ýa elimize çörek alýas. Bismillah diýip bir döwüm çörek agzymyza salýas. Eý ýaş oglanlar, eý hajy dädeler, şo çörek Deslap ýer agdaryp, däne oklanýar, ýagyn ýagýar, şondan tä biziň agzymyza gelýänçä 360 ýerden geçýär diýipdir. Tä bişip-de biziň gelýär. 360 tüýsli şoň üstünden işler geçdi diýipdir. Bir döwüm çörege näçe iş? 360 beraber iş geçdi. Hamana bir karhanada bir zat töwlit bolýar, bejerilýän bolsa, deslap goýulýar, mewat guýulýar-da, Tä ahyr beýlek çykýar, liwan bolup çykýar-da. 360 ýere girip çykmaly, syr gurulmaly, oňa gelşik bermeli, oňa beýräkde oňa sap gurmaly, tä beýlek geçýär-de hamana 6 ýere girip çykýar. Ýa 10 ýaňa girip çykýar. Ýa 100 ýaňa girip çykýar. 200 ýaňa girip çykýar. Emma bir döwüm çörek 360 ýerde tewakgufy üstünde durulyp bejerilip geçirilmeli. Deslaby Hazreti Mikail fereşte Allah Taalanyň buýrugy bilen ýagyn ýagdyrmany emretmeli. Ohm şoň ýerine gaşyn ýagyn tökülmeli. Ýa ýerden suw çekilmeli. Ýer agdarylmaly, tohum sepilmeli. Oňa taýhalar gürrüň myradyny aýtýarlar. Oň gögerip başlandan tä hoşalanda çenli, hoşalandan soňram oň şepbigi aýrylyp guryýança, o soňra bişýänçä, o soňram orulýança we döwülýänçä. We döwlenden soň oňa suw guýup, ony ýugrup, hamyr edip tä çörekçi, tä tamdyra goýulýança, tamdyrda goýulyp-da agzyňa salýançaň 360 ýerden geçmeli. Hekim adamlar ýa pygamberleň aýdan kefşi. Hakyl etmeli diýilýän ýagdaý işi. Iýjek bolaňda Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Beýik Allaň adyny tutup iýmeli diýilýän gürrüň şu. Çöregi horlama gözüň alar diýen türkmeniň aýdýan kefşi. Bir ýadyňdan çykýar, bir ýerde heňläp galýar, olary Allah tutmaz. Emma äsgermesizlik, biähmiýet bolmak, innemesizlik adamyň berekedini aýyrýandyr. Ahýeýnaha we ahrajna minha habban feminhu ya'kulun. Däne çykarýan däneden iýýäňiz diýipdir Allah Taala. Men ahana bil hubz ibtalahu Allah Taala bil ju'. Çörege bihormatlylyk etýän adam açlyk üstüne düşer diýipdir. Horluk görer diýdigi-de. Gadym ýaşulular Biz kän görerdik. Ýoluň ugrunda tiki çörek görsele, şony ogşapjyk bir diwaryň kenarjygynda goýardylar. Şony ogşapjyk eline alyp giderdiler. Şony ogşapjyk bir mala goýardylar, mal heýwana. Gaty çöregi mal heýwana bereniň men hiç günäkärçilik däl. Ýa gaza nahar. Ony aşgala dökmeli däl. Aşgal däl çöregiň owunjagy. Ony tekepbirlik etýän zat gaty hor bolar. Gaty hor bolar. Döwüm çörege zar bolar. Döwüm çörek şaýat bar bolsun, bokurdagyndan geçirip bilmese ýene zar boldugydyr. Nygmatyň gadryny bilmek, eý jemaatlar, dirman Allaň kelamynyň manasyny we tefsirini we şoň içinde beýik ulamalaň aýdan keplerini gönenip eşidip duňyz mana gürrüňler bular. Bular öýde il-gün oglan-uşak çagalar bilen dogan-garyndaş bilen eşidip, Bä, şeýlemi, bäh, muny görsene sen diýip-de, oglan-uşak dogan-garyndaşa terbiýetde aýdylmaly zatlar-da. Sadakalarda, toýlarda, tuwlar barada, birinji, tuwlar barada, gazalar barada ähmiýet bermek, sen ony etseň gelişmese-de sadakaň eýesine aýtmak, şu durşuna aşgaly dökülamasyn, hiý bolmasa ýygnapjyk mal-gara ber diýmeli. Bihormatlyk bolaman, aý bolarda diýip döküp goýberama, Hudaýyň gaharyna düşama diýmeli. Nygmaty horlama diýmeli.